Eý jowan dost! Onuň-munuň ýüzüne galyp dagy arama bulaşyp galma. Eý dosty! Men gitjek Allaň adyna ha şindi. Indi haram ýoldan gitjek ol öýüme gelmedi. Ýüz gören jennet görmez. Mert bol! Gaýym bol! Şu keple kime ötmeli? Kimiň içinden geçmeli şu gürrüňle? Eý türkmen! Türkmeniň dagy nagat ata-babasy öwlüýamişdik. Nagat ejelerimizden teberrik adam geçipdir. Allah aýdýa, bolýa, bolýa diýýänmişdikle. Haram, barmaryn diýýänmişdikle. Dogry däl-ä, bolýa, barmaryn diýýänmişdikle. Nagat biziň ata-babalarymyzdan teberrik adam geçipdir. Jan Allam diýende asmanlar titreşýänmişdikle. Siziň ejeleriňizden, babalaryňyzdan, mamalaryňyzdan, kakalaryňyzdan adamlar geçipdir şütürek. Bisowat-da bolsalar, ylymsyz-da bolsalar, ahun-molla bolmasalar-da, işan, teberrik öwlüýämişdikler. Indi azajyk gülküden çürim, Allaň halal-haramyny indemeli-dä. Ow, men utanýan, oň-muň kepi bar. Men näjüre men gaýta kellämi börüp goýaýyn, nama. Be kuşeş taban Dejle ra piş bäst, Ne şaýet zabany beden diş bäst. Ulakan-ulakan derýalar, ulakan akar suwlaň öwüne geçip bolar. Beden diş biderek adamyň diline geçip bolmaz. Oň öwüne geçjek bolup özüňi haramda geçirip ýörme. Gir imanyň içine. Gir Allaň nurunyň etegine. Be kuşeş taban Dejle ra piş bäst, Zabany beden diş ne baýet, ne şaýet bäst. Hezreti.